Maslahata gatnaşçylar tebitleyin ähmiýeti bolan halkara çäretiniň ýokary guramaçylyk derejesiniň öpçün edilen üçin hormatly prezidentimiň hemde gahrman arkadagymyza hoşarlyk sözlerini aýtdylar. Beýlenilşýärle soňky ýyllarda ýurdumyzda tebigat ferişdelere aýagly çemeleşmek, biolog köpdürlügi saklamak we topragyň şorlaşmagyna garşy uğraşmak işleri toplumlaryň we ilmi esasy amalaşyrylýar. Degişli düzümlüň ýolbaşçylarynyň hemde hunermerleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatyň dowamyna Türkmenistanyň Tokoy kodeksine üýtgetmeleri girmek boýunça ýerine getirilen işler barada habar berildi. Şunu bu boýunça häzirki zamanyň ösen tejribesini alman gadananlaryna çoňur öýleşdirmek meseleleriniň ähmiýetine üns berildi. Häzirki döwürde gahrman arkadagymyzyň başyny başlan asly maksatlarynyň hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyny üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde milli ekologiýa siýasety üstünlikle amalaşyrylýar. Ýurdumyzyň çäklerini Tokoy dowlaklarynyň çägini giňeltmek bilen baglanşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýar. Soňky ýyllarda Türkmenistan ekologiýa meseleleri boýunça Birleşen Milletler Guramasy we onuň düzümleri, aýratyn hem azyk we owa hojalyk meseleleri boýunça guramasy bilen işçi hyzmatdaşlyk edýär. Munyň öňde halkara giňişliginde azyk howpsuzlygynyň, owa hojalygy podagynyň ösüşiniň üçin edilmegini şertlendirýär. Geçirilýän maslahatlarda bolsa bu gura degişli meseleler aralyk maslahatdaşlyga hemde onu ösürmegiň wajyp wezipeleri kesgitlenýär. Maslahatyň dowamyny oňa gatnaşçylar ähirmom ekologiýa meseleleriniň çözülmegine möhüm ähmiýeti bolan gepleşikleň we dowuşyklyň geçirilmeginiň ähmiýetine üns berdiler. Şeýlekem olar bu urda öňde durýan wezipeliň netijeli ýerine ýetirilmegi ugrunda bilelikdäki tagallalaryna gaýgyrmajakdyklaryna anandyrdylar.